السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همّا نذي طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای için oturuşuqlarınız ve muhabbetleriniz, duaya hayırlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dosyarınız, kavmi hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ahir saadet gününmek yüzü aklık versin inşallah. Geçen heftede Beyik Allah köklemeği bilen sahabalan bir neçeti feysinden kârrak erkadam ve bir neçe denanalar Mekke-i Mükerreme'ni ebberip Habeşe diyen yurda Necaşi diyen padişahın mülkünün yürüyen yerine, hükümetinin yürüyen yerine barıp şotada kalmakçı oldular. Ohum kafirlar Mekke-i Mükerreme kafirleri, Kureyş tayfan kafirleri bir neçe iki nefer iyi verip bir neçe savgatları kan Qayş dirham yığnap Necaşi'nin Habeşi'nin qovuriyan radını Hazreti Necaşi'ye o devletindeki alimlara, vezir vekillerine iyi verip şol musulmanlar illerine qaytarsınlar deydiler. Ve Necaşi de onlardan zat soradı. Kur'an-ı Kerim eşitti. O gözlerinden yaş akıp da men bunları iyi verecek değerliydi. Aham men ol hak peygamberliğine şehadet beriyenliydi ve eğer padişahlığım bir neçe bitada öz meşguliyatım güymüncüm var. Yoksa barıp o Resulullah'ın kovşunu götürürdüm, kovşundan okşardım deyip geçen hafta geçipti. Aham yankı iki nefer, iki kafirlan Mekke-i Mükerremen kafirlan namayendesi o tağdan çıkıp qaytıptırlar. Aham olan biri aydıptır, bir zat yadıma düşeyemen deyiptir. Yani iki nefer, iki kafirin neydi? Qavcetten kulağasın. Bunu inşallah yankı Necaşi'nin gurrunu ahirine yetirip oham hem geçen hefteki ve hem şu gurrundan kan almalı derslerimiz var. Qavcet ders alardı inşallah. Son muhim biz o bendelik ihlas et zahmet çekip geçiptirler. Onlardan pend almalı, ders almalı, nasihat almalı. Olan biri aydıptır, men diptir erti olsa olaya diptir. İnni bir zat yadıma düştü. Habeşe gelen musulmanları düğünden dargadarın diptir. Oham o bir aydıptır, hey bicri etmeyin diptir, o bir kafir. Her nämesin öz obamyzyň adamsy dipdir. Gerçi biziň aqidamyzda bolmasala da
Bizim ovamızın adamsı näme diýjek diýipdir Necaşiýa. Oham olay diýipdir, erti bolsa bolýa diýipdir. Necaşi Mesihiýe bar aýtjak, bula İsa peýgambera Hudaýyň guly diýäle. İsa peýgambera Hudaý diýýäle. Oham Mesihili de muňa gahary geler, Necaşiň de gahary geler, bular şudur şunu dargadar, mene aýtjak diýipdir. O bir aýtdyr, ey herçek diýipdir. Beýsen diýipdir, Necaşi bular dargadar öldürer, biz öz owamyň adamsy her nämesen, yo men aýtjak diýipdir. Erti bolupdyr. Oham Necaşiýe barıp aýdypdyrlar, eyyuhal melik, innahum yaquluna fi İsa ibn Meryem qawlan azima. Yeni iki nefer ol kafirliň iýbereni Hazreti Necaşiň ýanyna barıp aýdypdyrlar, ey padişah diýipdirler. Bir ikisi bir Müslümanlar ve ol Resulullah Muhammed diyen sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsa bir bidirip kifay diýäle. Barda sonra öldürün çağırda sonra göraga diýipdir. İki däne kafir Necaşiýe şey diýipdir. Bu gurrunlede häzir halis yatmandan Necaşiýeni konçkaw bolup meni bilýänni bar şolar getirin diýipdir, men sorajak onda diýipdir. Şun Hazreti İsa barada Mesihi adamın hassas boljak zady da ortadaky adam, aradaky adam bar aýdypdyr, gelýäle İsa peýgamber barada sizden sorajak bolýar diýip oňa çyly eşitdiripdir. Oham sahabalar bir-birine aýdypdyrlar, "Mäza taquluna fi İsa ibn Meryem iza sa'alakum an?" Ey näme diýýin muňa diýipdirler. O Necaşiýe İsa peýgamberden sorajak diýe. Bular da İsa peýgambere Hudaý da diýýärler Mesihiýe. Biz näme jogap bereyli? Qalu naqulu wallahi fihi ma qala Allahu azza wa jalla wa ma jaa bihi nabiyyuna Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem kainan fi zalik ma huwa kain. Oham bu sahabalar aýdypdyrlar, bir din ýepkellik diýipdirler. Hudaý Taala we onuň rasuli İsa peýgambere nämäni aýdýan bolsa şonu aýdar diýipdir. Eçe öldürer diýipdir. Biz doğruyumuzu öz imanımızda aýdaýyn diýipdir. Hazreti Cafer ýene aýdypdyr, özüm keplerim siz isimde düşün diýipdir. Eýin Allah Taala we Resulullah aýdýan jogabyny aýdaýyn diýipdir. Barıpdyrlar. Aham Necaşi geliverin diýipdir. Siz İsa peýgambere näme diýäňiz diýipdir. İsa peýgamber barada aqidaňyz näme diýipdir. Siz müminler, siz musulmanlar, siz iki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýygyna düşýäs diýäňiz. فقال جعفر الطيار رضي الله عنه Cafer Tayyar musulmanlaryň muhajirlaryň namayandesi olan vekili bolup duran olaýdypdyr. Huwa Abdullahi we rasuluhu ve ruhuhu ve kelimatuhu alqaha ila Meryem el-Adra el-Betul. Hazreti Cafer aýdypdyr, biz aýdýar, bizim Resulümüz aýdýar, Hudaý aýdýar diýe. İsa peýgamber Allah Taalaň bendesi we Allah Taalaň iýeren peýgamberi we Allah Taalaň gudraty bilen we Allah Taalaň kalamy bilen bolan bir gudrat bilen dünýäge gelen Allah Taalaň iýeren ruhy Meryem diýen bir arasa takwa erkadama ýakynlaşmadyk denana goýdy we o da dünýäge getirdi. Bizim peýgamberimiz şuna diýýärdir. Ine açyk öz ayni İslam Allah Taalaň aýdýanyny aýdypdyrlar. Necaşi döwrüni wedäpdir. Yerden bir kişicik saman ýanjyk bir agaçlyk bir çiýbik tapdyr. Onu götürüpdir, aýdypdyr oham. Ma ada İsa ibn Meryem ma qulta hada law. Siz samanjyk görýäňizmi diýipdir döwrüne bakyp şeýtip. Siz otjady görýäňizmi diýipdir. Siz agaçlyk görýäňizmi diýipdir. İsa peýgamber şylaň aýdyşyndan şu samança fark edenak diýipdir. Samanyň agramyça da fark edenak. Eýni İsa peýgamber şylaň aýdyşy diýipdir. Dogry aýdýarlar şuna diýipdir. İnciliň aýdýany şu diýipdir. Samanyň agramyça da şylaň fark edenak diýipdir. Fatana kharat batariqatuhu. Awjatdan gulagasyn. Döwründäki Mesihi alimler ağzı borularından yer çıkarıp näjir boldy diýipdirler. Padşahyň ýanyna kepläpdirler. Şol inni aqidalaryny keplenip öti. Fatana kharat batariqatuhu. Ağzı borularından üf çekişip näme boldy diýipdirler padşah.
Padşah aýdypdyr. Faqala ve inna hartum wallah. Agdy burnunuzdan üf çekseňiz çekin. Dogry taşy diýipdir. Hazreti Necaşi radıyallahu anh hak aýtdylar diýipdir. Allah'ın aýdan aýdyp otyla diýipdir. Ve inna hartum wallah. Qyň görseňiz görün hak aýtdy diýipdir. Oham sahabalara aýdypdyr. Fa antum şuyumun bi ardi. Hiç kim size habar atıp bilmez diýipdir. Men mülkümde ýaşaň diýipdir. Men yesubbukum garima, thumma men sabbakum garima. Her kim size da bir zat diýse, tawan çekmeli bolar diýipdir. Ýene da aýdýan diýipdir. Her kim size bir zat diýse, tawan çekmeli bolar diýipdir. Hiç kim size habar atma haqqy ýok diýipdir. Azat men mülkümde näçe ýaşajak bolsaňyz ýaşa beriň diýipdir. Ay berekallah Hazreti Necaşi radıyallahu anh. Men gyzyl kümüş ton gyzylalaryň bilary eýet belerin bolmaz diýipdir. Bulara häzir ma gaýyş getirdiler diýipdir. Gaýyş näme deýin diýipdir. Ruddu aleyhime hedayahuma. Sowgatlaryny ýydyna beriň diýipdir. Gerek gäl diýipdir. Aksille diýipdir. Men ýurdumda saklamasalar sowgatlar. Geçen hepde sowgatlar ýokda täbil aldylar da. Sowgatlaryny beriň öýlerine diýipdir. Gerek gäl diýipdir. Faharaja min indihi maqbuhayn mardudan aleyhima. İkisi biýawry bolup kawulyp çykyp gaýdypdyrlar. Şol sowgatlary bilen bile Mekke'ye mükerreme gaşin hit bolup gaýdypdyrlar. Biz Hazreti Necaşi mümin Müslüman Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ummatından boldy. Sonra şu wakadan 16 ýyl sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 15-16 ýyl sonra taqriban 60 ýaşyň döwreginde Hazreti Necaşi dünýeden geçýär we şonda Hazreti Cibril gelip aýdýar Necaşiň cesedini süýşürýär Medinaga gaşy. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öwne getirýär. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. İnne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem na'an Necaşiye fil yawmillezî mâte fîh ve kharaca bihim ila'l musalla fasaffa bihim ve kebbera aleyhi 4 tekbirat. Radiyallahu anh. Necaşi aýrylan güni, dünýeden geçen güni Cibril ferişte Necaşiň cesedini getiripdir, ýygnapdyr ýeri. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, tamam sahabalar üýşürip saf tutuň diýipdir. Cenaza okuýaýyn diýipdir. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz imam bolup 4 tekbir aýdyp Allahu ekber, sonra ýene Allahu ekber, ýene Allahu ekber, ýene Allahu ekber. Halis berdi cenazadan 4 tekbir bilen cenazasyny okypdyr. Ine bir de Hazreti Necaşi mümin Müslüman bolup Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özü imam bolup cenazasyny okypdyr. İnşallah işte derslerini aýdýar. Bir 3 tane bir muhim bir almaly dersimiz var. Araplar bahyl adam 3 türlü diýerler. Bir adam öz maly mülküni özüne dödüýär, emma halka dözüp bilmeýär. Oň adyna bahyl diýip aýdýarlar. Hiç kime bermelerden. Emma bir adam maly var, halka da berip bilenä, özüne de dödenä. Maňa Araplar leim diýip aýdýarlar. Türkmen ustadymyz Jibbarawyn Tahrir aýdýar, aňyrda bir bahyl, goranca adam. Hiç zada peýda etmeli, özüne de dözmeýär, halka da bermeýär. Emma üçüncü şaqi diýip aýdýar. Oňa ustadymyz aýdýar, oň adyny türkmen kösenen diýär. O nähili adam maly mülkü var, özüne dözmeýär. Halka da vermeýär. Başga bir şol adama ýagşylyk etse, şoňa daşyndan gahar gelip şoň öwüne geçeti gelýär. Şoň näme diýip şoňa kömek etmeli, näme diýip şoňa bermeli. O bermeliläki diýip şoňda ady öwüne geçecek bolýar. Maňa Araplar şaqi diýip aýdýarlar. Betbaht diýdi. Küsünün diýdi. Öz tütäp küsün dünneden geçmeli adam diýdi. İmandan daşlygy welden dert almaly ýeri. Wagty ki musulman adamlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalary barıp Habeşe diýen ýurtda Necaşi şolara ýagşylyk edenni Mekkedäki kafirlere näme agran düşmeli? Bir pikretden görün. Hap öz ýurdumyzdan gitdiler. Ay o taýda hoş geçdi geçsin niýmella. Barıp şu Habeşede hoş geçir ýerlerini götürüp bilen akla. Ohum öz ýarlaryndan gaýş ýygnap
çärm ýygnap, ham deri ýygnap, pul harj edip, zähmet çekip barp Nejaşiýe bermeli näme dip? Şulara ýagşylyk etmedi. Hi insaniýetmişi. Barp bulara kafir diýeýli. Kafir bolup şeýtipdirler. Barp Mekke'den harj edip, zähmet çekip barmaly, näme diýmen? Şulara ýagşylyk etmediýmen. Hi insaniýeti gelişýän zatmışy. Gelişmeýän bolsa, mümin musulman adama da gelişýän däldir. Bir musulman adam, bir musulman hanawady bilen izdiwaj etjek bolanda, fakat şoňa bahillik edip, maşin tutup, öz ýüzünden harj edip, zähmet çekip, telefon görüşip, kepleşip, hiç tatdy niýetinde bolman, fakat şoňa daşyndan bahilçilik edip, şoň öwüne geçjek bolup, şoň toý tutturmajak bolup, şoň qyýdyn berdirmejek bolup, şoň ogluny öldürmejek bolup, izdiwaj etdirmejek bolup ara düşüp gelmek çyn musulman adama liýagatly zat däldir. İmanlı adama gelişýän däldir. Bir betbaht kafirler öýden, barp Mekke'den turup, barp Habeşe bar, şulara ýagşylyk etme, men taňa gaýyş bereyli, deri bereyli diýip olaň etip berişlerini görüň. Bular bir kafir adam. Destra ender ahadu Ahmet bizen, ey berader, varhez bu cehleten. Ey berader, varhez bu cehleten. O kafirler gowlasyn. O kafirler kimin diýenini etdiler? Ebu Cehlin diýenini etdiler. Biziň içimizde nefs diýip bir Ebu Cehl bar. Destra ender ahadu Ahmet bizen, Allah'ın diýeni bilen mol, Resulullah'ın sünnetine ýawaş. Ey berader, varhez bu cehleten. Ol kafira Ebu Cehlin diýenini edip barp gaýşa kitipdirler. Habeşe Nejaşiýe bar, musulmanlara ýagşylyk etme diýip. Biziň içimizde de Ebu Cehl bar. Nefs diýip. Başga biriniň izdiwajyna bahilçilik edip, başga biriniň işi oňsa şoňa bahilçilik edip, şo öwüne geçjek bolup duran bir Ebu Cehl we oň diýenini etme diýipdir. Ya meselen açyqraga edip aýtsak, bir fakir hanawada we awgulagasy. Yetim oglanjyk ba. Ya bir dulden ana ba. Ya bir garyp hanawada we meselen şoň hemsaýasy ya bir görtdir, ýylly bir gedek meselen görtdir, 1,5 kilo tuweltipdir da öýüne. Aham başga bir ýerde ýagşylyk etjek bolsa, zady bol, oňa berme. Fakat şoňa bahilçilik edip aýtmak musulman adamyň liýagatyny ýokdur. Oň öýüne düküleweti, oň öýüne näme diýeti diýip durmak musulman adamyň liýagatly zat däldir. Musulman adamda bolmaly ýagdaýla däldir. Bir fakir adam, zayıf adam, yetim hanawada, yetim saklap duran hanawada, fakir hanawada, hiç tat yok yerinen bir gedek bir görüpdir şoňa bir zat çyrylyp durany, ýoňa gijewnit bir zat bolupdy, aýr oňa ýagşylyk etip berme, baş şerik ber diýip, bijirek bir myzahamçylyk bolup durma. Mümin, musulman, imanny ýaşap beren adam, ol Ebu Cehliniň diýenini etmesin. İçindäki kafir nefsinimiň diýenini etmäýin. Başga bir ýagşylyk etip berene, şol maşinli matury bolup gidaýanda, öýli ýyly bolup gidaýan, bolsa bolarda näme ol adamda? Oňa daşyndan bahilçilik etmeliler ki, bu kafirliň ýagdaýlar kibi. İkilinci ders almaly adamyň Allah Taala jaýyn cennet etsin Hazreti Nejaşiň. Näme diýdi? Bilen aýtýan kefi bir Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İsa Peygamber, Musa Peygamber hemmesi bir taqçadan çykýar diýip diýipdir. Hemmetiniň gurruny bir taqçadan çykýar diýipdir. Emme Peygamberler birdir da. Hemmesi bir. Gertu satsibu sad abi bishmuri sat nabashat yekshabat çon bifshuri diye. Allah jaýyn cennet etsin Hazreti Mevlana. Edip aýtşyny öýde. Gertu satsibu sad abi bishmuri sat namanat yekshabat çon bifshuri. 100 tane alma bolsa, miwa alma. 100 tane alma da şolaň hemmesini syksaň näme bolýar? Bir suw çykýar. Tamam peygamberlerden sıksan hemmesinin kalbından bir Allah'ın mehabbeti çıkıyor. Hemmesi şu an la ilahe illallah diye geçiptirler. Taşından başka ol Muhammedur Resulullah, ol Musa Kelimullah, ol İsa Ruhullah, ol İsmail Zebihullah, ol Adam Safiyullah, her gayet ol İbrahim Halilullah, ol Nuh Neciyullah, başka. Ama hemmesini sıksan onlardan fakat beyik Allah'ın mehabbeti çıkıyor.
Sana bana olaqan der. Şoňa girişeýin. Şol peýgamberlere girişeýin. Resulullah canın muhabbetine, tamam peygamberlerin muhabbetine girişeýin. Hidreti Adamdan ta hatyma barýança tamam peygamberler bir wurrun menen gelipdir. Adam şonuň içinden özüň daşaryk taýlap goýmak aýa akylşyny kabul edýän. Bir porta adamın kefini Havva verip peygamberler özüniň pul ýygnajak bolup gelýänmişdikler, peygamberlerin özüniň bir siýasaty barmışdyk, peygamberler nämişdik diýip bir aýtýan keplerini ağlanyp dagy Hidreti Adamdan ta Resulullah janyna gelýänçe janlaryny ýakyp Allah'ın muhabbetine çekçek bolup duran adamlardan ulun muhabbetinden, ulun iman dininden daşa düşmek aňyrda bir betbahtçylykdyr. Eýni betbahtçylykdyr. Olum hemmesi bir. Şolaň perçemini tüneýiljek bolmaly, wurp ýykyp barjak bolmaly şoňa gaşy. Yeni bir danesi din marada dagy ýaşyja dilimide gaýym bolýar. Dine dille girmek, yani Resulullah'dan ta Hidreti Adam'a varyança tamam peygamberlere dille girmektir. Çünkü hemmesi bir vururun bulan ki. Hemmesi Allah'ın muhabbetini tapmadan çıkıyor. Dini değişli arada elhamdülillah takriben 5-10 yıl var il ulimden arasında bir edepçilik kepli Hudaya köp şükür kemerşiptir ya yok bolşiptir. Çok düpten bolmalıdır. Herke gustahi konet ender tarik gerdeden der vadiye hasret qarik. Her kim din marada, Hudaýyň ýoly barada dille girse, ol adam tökünme, ökünç guyusunyň içine gaçyp, urunyp galar betbaht bolar ol adam diýipdir. Din marada tamam peygamberler birdir. Hemmesini Resulullah janyň muhabbeti bar, Hidreti Adam'a barýança, belki hemmelerini yaradan iýeren Allah'ın muhabbetinden. Bu üçüncü ahirki de muhimdir salmalı adamı. Hidreti Necaşi vardı. Onun aydip gurrun yiğidin alıp gidelim. Allah Teala'nın muhabbetini tapacak boleylim. Devre-u-Nakim Mesihile kıyın gördüler Necaşi'nin aydan kefini. Ağzı borularından yel çıkarıp çekişip hey näme diýen millet kıyın görer haten bu aytýan kefin diýipdirler. Biz Mesihile diýipdirler. Necaşi näme diýdi? Ve in nahartum wallah. Kıyın görseňiz görün. Men haqa aýtjak diýdi. Allah Teala'nın dininden çürümşi ihlas etti. Hudaý Teala wefa kökezmedimi? Ey imanly dogaldy. Sen men düň ýaxşylyk görsek şuny ýadymyzdan çykarýar. Bir jewun aradan geçse ýadymyzdan çykarýar. Emma Allah Teala'nın muhabbeti ol wefa ýaddan çykarmaýar. Necaşi ýaxşylyk etdi. 16 ýyl soňra dünýeden geçende Necaşi'nin cenazasını Allah Teala Resulullah canın evine koyuptur. Okuyuşun cenazasını deyiptir. Devre-u-Nakil'e kıyın gördü ki hatta memleketi eştipkan kıyın gördüler Necaşi. Onun öz başına gurrunu var ona giyip görmeyin. Öyle kıyın gördüler. Hatta kişileri mutezelzel gördüler bir neçe vakit. Necaşi'nin akideti yütküdü deyip. Mert bolup durdur imanının içinde. Ey imanlı da olma Allah'ın eder vefasını öýden Resulullah'ın evine koyuptursun cenazasını okuydu. Hudaý Teala'nın muhabbetini tafaýlyň. Ol devre-u-Nak adamdan 10 000 göwünni gören şykul Hudaýyň gaharyna düşämäýdi. 10 000 agzyny özlep, 10 000 ýüzüni özlep, 10 000 rizaýatyny tapjak bolup Hudaýyň gaharyna düşämäýdi. Özümede hemmemde de gaty dersdir. Hidreti Necaşi Allah'ın muhabbeti olsa oluyor. Men hak aýtjak diýdi. Hudaý Teala da ona näzir derece berdi. Hidreti Cabir näme diýe? Necaşiň cenazasy okuljak bolanda Resulullah aýtdy diýe. Mata al-yawma rajulun salih. Qumu fasallu ala akhikum. Ey sahabalarım, bir imanly adam dünýeden geçdi. Turun cenazasyny okuýaýlyň diýip aýtdy diýipdir. Bah. Ey sahabalarım, bir gowa adam dünýeden geçdi. Turun cenazasyny okuýaýlyň diýip aýtdy diýe. Allah'ın muhabbetini tapsak, Hudaýyň etýän wefasyny öýden 16 ýyl soňra cenazasy okulandan nädil öti? 10 000 göwünni görsek, bir kun ýüzümizde güler, üçlenjüň biz täbirlap görmer. Ýaşyja arkaýyn bolaydy. Görpäski ýylyň içinde ýaşappäski. Emma Allah Teala'nın muhabbetini tapsak, on wagty ýokdur. Her haçan ay Türkmen aýdýar ki, ýaxşylygy suw düýbüne taşla, balyk biler, balyk bilmese halyk biler. Yaradan kadir bilýän, hiç göz bermez. Wefa eder Hudaý Teala. İnsanlar wefasy ýokdur.
İnsanlar küsünüp, on bu kadar gövününü görecek bolup, 5 yıl, 2 yıl, 1 yıl, 1 ay ne kadar zahmet çekersin, ahırda bir gedek işini bitirmesen hiç çok kalardın. O insanlar ol. Ama Allah Teala'nın muhabbetini tapsak vefası kamildir. Gör necaşın görün derecesini. Oturup öğrenelim mi şimdi diye kalacak bolsa. Hulasa bu ürün qalli 30'dan kärrek bir rivayette 40'dan kärrek Habeşeden Mesihiyle bir Resulullah'ını görecek deyip Habeşa gaydipdirler. Bah. Deryanı yarıp gaydipdirler. Deryanı yarıp geçmeli ha. Habeşeden 30-40 nefer evvelin karvan Cihan-ı İslam'da Müslüman olacak olup qaydan karvan Habeşeden şu. Bir kervan olup üyüşüp keştiye minip yürüyün biz şu Muhammed Peygamber diğerlerini görüyün, görür iman getirir deyip qaydan adamlaşırlar. Ahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelipdirler. فَلَمَّا جَلَسُوا إِلَى رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَاطَّلَعُوا عَلَى صِفَاتِهِ وَأَحْوَالِهِ وَسَمِعُوا مَا تُلِيَ عَلَيْهِمْ مِنَ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ آمَنُوا كُلُّهُمْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ. Ahum gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kollaşıp mübarek meclisinde oturupdırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek şehretini özdäpdirler. Oturuşunu turşunu özdäpdirler. Keplişini özdäpdirler. Kur'an-ı Kerim eşitipdirler. Hemmiz oturup Resulullah canın yanına mümin, Müslüman olup iyilerini aytipdirler. On Ebu Cehil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ödünün ovadaşı men eşitip yan kervanın yanına gelipdir. Aydıpdır ma ra'ayna rakban ahmaqa minkum. Samsık millet deyiptir. Ebu Cehil yankı Müslüman olara. Siz yal samsık adam men görmedim deyiptir. Sizin ovanıdan adamsı Muhammed diyen adamı gördüğü bir verdi. Müslüman mı bir verin akki deyiptir. Gelip yanına oturma kanı deyiptir. Qaytan bana iman getirdiniz. Qaytan Müslüman mı olup bunun iyidine düşüp bunun aydanını kabul edin deyiptir. Men bunun ovadaşı deyiptir. Men aydanım menen olun. Men tanıyan mı cadugeri değerliğini binemen deyiptirler. Olan aydan kefini ödün ders bile bir ola aydipdirlar. Selamun aleykum. La nujahilukum. Lana ma nahnu aleyh ve lekum ma antum aleyh. Lem ne'lu enfusana hayra. Hey bolya deyiptir. Anırrak durun deyiptir. Sizin davamı yok da bilin deyiptir. Öde işimiz bilen bulun, biz de öde işimiz bilen bolacak deyiptirler Müslümanlar. Ahir kefini görün. Sen kefin minen özümüzü qavluqtan alıp qalmars deyiptirler. Lem ne'lu enfusana hayra. Ey onun kefine gidip imanından, dininden, Kur'an'ından, tefsirinden, vaazından, Hudayın muhabbetinden taşa düştüren imanlı doğan ders aleynin bu gurründen. Lem ne'lu enfusana hayra. Sen kefin minen özümüzü yaxşılıktan alıp qalmars deyiptir. Özümüzü imandan alıp qalmars deyiptirler. Aham Resulullah canın yanına mümin Müslüman olup dünyeden Müslüman olup öde ovalarına gitipdirler. Ulamalar aydıptırlar ders var bu üründe. Mun himmeti ders ki oturuvermeli üstüne. Yöne geçmek de hayıplardan. Köyüne Türkmenin bir aydiyen kefi vardır. Ne mi diye? Malın mı? Ödüne nesip etsin diyendir. Ilmın mı? Ödüne nesip etsin diyendir. Bir mana var şunun içinde. Ovanda bir din bernamesi var mı? Şehrinde bir din bernamesi var mı? Mahallende bir din bernamesi var mı? Ödüne nesip etmeye gerek. Yani bolmak bilen değil haşi. Bar deryanı yarıp keştiği bilen suyun üstünden çıkıp kaytmalı. Resulullah canın yanında Müslüman olmalı. Hedir ovasının kadın Müslüman olana içinin bir habisliği olansan, necisliği olansan, telekeliği olansan nesip edene. Qarı Türkmenin aytýan şey özüne nesip etsin diye. Nesip etmeye gerek. Hudaý Teala'dan dileýin. Hudaýa qowýyny bize nesip etdiňleri. Düýüňde olanın peýdasy ýok ahim. Özüňde olanın peýdasy ýok ahim. Nesip etmeye gerek. Allah Teala'dan dileýin. Hudaýa qowýyny bize nesip etdi. Ine senetli görürüm.
Ebu Cehil qaytam onlara samsık deyip şoları Müslümançılıktan çıkarıp ötü. Näme teleki adam şu bir azal kefi var da başkaları yok. Öz yükünü, günahını ağırtmadan başka işi yok da. Şu bir azal kefi var şuna aytıp kalmalı. Başka edecek işi yok. İkinci ders almalı da Jovan dostlar ikimizin ders almalı da adamı. Fırsat elden vermeliler. Fırsat dediğin näme? Bir vakt miktar vakt İşte çıkın elden diye. Yine onun aşağıdan şu vakt tamam oluyor. Bir fırsat şu otur. Ol dışarıda, ol başka yerlerde güymensen de geçiyor. Bir fırsat. İşte çıkın elden diye. Yine yarım saatten gelip mesela işte oturduk, şu oturuşuk yok. Bana adına fırsat diyelim. Maşin yine 10 dakikadan uğrayacak değil mi? Musafirata. Ya Mekke-i Mükerreme'ye şimdi uçup gidecek değil mi hapima? 10 dakikadan uğrayacak. Fırsatçı. Barıp yetirmeli ödün şu vakt. Güymen taman edimelle. Güymen temlen bunu uçup gidenle. Ah diyenin peydası yok böyle. Ol kervan mara. Şimdi hal Resulullah can baka. Geleyliğin de vurup yıkıp deryani arkaydıptırla da. Gelip Resulullah canın mübarek yüzünü ödlep keyif edip Müslüman olup dünyadan geçiptirler. Fırsatın kadrını veriptirler. Ay erti, ay yaşım 20'e varsın, ay bir ağama geçeyim, ay bir görevli yaşım 30'a varsın, ay 40'a varsın, hadir toyum geçsin, hadir nemem geçsin diyen adam ol fırsatı elden veriyor. Ol kösünmek, ökünmeye var yara. Görevleri deryani arakını vurup yıkıp kayıtıptırlar. Müslüman malakana iyidine gitiptirler. He, biziremi? Bir oğlara örgenge şeyliği mendirler. Näme deyip? Son görüptirler. Allah Taala rızayeti şon içinne. Kulak asın. Vakti ki biliptirler. Hudayin hoşluğu şon içinne. Indi näme güymenmeli? Bir fikret göreylim. Vakti ki Allah Taala'nın rızayeti şon içinne olduqa. Vakti ki biz duayı kunutta vitir namazı näme diye? Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu idnâme ve ileyke nes'a. Hudaya sen rızayetine karşın biz çakkan evet üşüyenler deydiği. Ve ileyke nes'a. Hudaya biz yort yat sen radiyetçılığına karşın deydiği. Çakkallayat, sayediyat, çıllayat. Fırsatı elle vermeliler. Ovul al-medini eyligil hasıl. Allah Teala mahtumulun canın cennet etsin, günahsın mağfiret etsin. Sana bana ediptir. Ovul ilmi dini eyligil hasıl. Canına yetişmeyi acel mi hasıl? Vaktin maka evvel namazını, dehretini, gerekradını bil. Şeriat azalıp, din olup atıl. Alimler az olup kitap tapmaz sen. Bir vakt ahun molla tapmani yönü sommul qalama. Şimahal baqa qadrin billi ders öğreniptir. Şimahal baqa qadrin billi gerekradın öğrenne gal. Alimler az olup kitap tapmaz sen. Bir vakt ahun molla tapmani, qari tapmani, molla tapmani sommul qalama deyiptir. Fırsat badami. Huriyik. Qamını iyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir qisqat kifayeti ahım yine önkürün uyun alıp gideydi. Bundan ovadan kep aydıp bolcuk diyer. Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem aydiye eğer sizin birinizin eline bir nahal olsa kişicik bağcağı ini Huday tarafından size haber verilse ini şimahal kıyamet bolcuk. Yönü şunu çümdür qalmağa bir vaktin bağ olsa felyef'al kıyamet bolacak ki deyip onu oklap koyma deyiptir. Şunu ektegal deyiptir. Şucal vakttan istifade et deyiptir. Şunu eksen meyve verecekke, ul olacakke, ösmene vakt yok. Nem eken boyun kıyamet bolacak. Netice verecekke onunla da vataşan ektegal deyiptir. Şucal fırsattan istifade et deyiptir. Fırsatlımı deyir de geçiyor. Vaktlama deyir de geçiyor. Her yerde geçse de bir yadigarlık kurmaydı. Günah yerde geçirmeli. Huday Taala ey benden şu tak barma diyen yerde geçirmeli. Bir qova adama vakt geçip barıya. Bir qova adama deyiptir da bir haram meclis, haram oturuşup bidirek qiybat, bidirek yöne fuzulçuluk kefin içine bir geçip barıyan qova adam mamıştık da falan sofi gel aramızda otur deyiptirle da
O näme diýipdir? Güni wezäpdir. Ha boljak diýipdir. Şo güni saklaň diýipdir. Güni saklasaňyz diýipdir, men bir miktar ýaňyzda oturaýyn diýipdir. Turamdan tanam ýene güni goýbereň. Men wagtym geçirip bilmejek bolsaňyz, güni saklajak bolsaňyz da oturaýyn ýanyňyzda diýipdir. O güni saklap boljakmy? Wagtym geçip barýar. Men näme diýip haram mezlisi siziň ýanyňyzda oturaýyn diýdi-de, günim geçip barýar diýipdir. Güni geçip barýarlygy gürrüň ýygyny alyp gideýdim. Ondan aňarda bir ders ýerek gel. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir neçe rivayette şo ýylla, bir neçe rivayette öwki ýylla, bir neçe rivayette soňraky ýylla. O taý muhim däl bide. Gurbanlyk gabadyna bir kerweniň ýanyna bardyr. Beni Abbas diýen taýfan. Minäde inşallah haja gidelle görendir, gitmedikleri gidenne görer inşallah. Gowgulasyn. Aňyrda bir ol kan der. Şuna aýdyp tamam eder inşallah. Wagt bahadır. Beni Abbas diýen taýfan ýanyna barypdyr. Ardynda da arkasynda da Zeyd diýen sahaba barmışdy. Oham baryp ýallaryna diýen çeker diýip oturup olary imana, Allah Taalaň mehabbetine Qur'an-ı Kerim'e çağırıptır. Onun içinde Meysara diýip bir adam varmışdy. Olay diýipdir. Ey cemaat diýipdir öz owasyna. Ya kavmi, ey ağa inlerim diýipdir. Men Allah bilen and içýän şol adam hak peýgamber bolmaly diýipdir. Şol adam bir şuna inansak inanmasak, şun dini, şun aýtýan nurul kefi ýeriň ýüzüne ýaýrarşy diýipdir. Gelin git şmahallan musulman molayli, imanın içine gireyli diýipdir. Meysara diýen adam. Ohum o kavmyň içindäki adamlar diýipdir, da'na anka la tu'arridna. Ay otursan ay keplemesene diýipdir. Zat diýme bil adam marada bile diýipdir. Yani imanın içine girmendirler. Ohum peýgamberimiz görüpdir Meysara qaw kepliye mübarek özi Meysara qaşyn süýşip barıp ýanyna baryp din diýanatdan düşündiripdir. Ey falani, din şeýle, beýik Allah'ın rezaýaty wa, cennet ba, Hudaýyň hoşlugy wa diýip ýakynjygyna baryp kän gürrüňler aýdypdyr. Aham Meysara aýdypdyr: "Ya Rasulallah, ma ahsana kalamak wa anwarahu." Agdyndan çykýan kep ne kadar awdan diýipdir. Sen agdyndan çykýan kep ne kadar nurly diýipdir. Ýöne men musulman bolup bilmeýän diýipdir. Şon owamyz musulman bolan diýipdir. Müslümanlyk kif aýtmandyr. Kullen owa fan sarafal qawm. Hacı wagt tamam bolupdyr, hemmesi gaýdypdyrlar. Gaw jetden gulaňas. Aham Meysara ýolda gelýär kala adamlara aýdypdyr, ey owamyň adamsy diýipdir. Gelin diýipdir, palan owada gaty alimken Yahudyň alimlary şolardan bar soraýly şiýan kadamyň gürrüňini. Eger peýgamber bolsa Yahudyň alimlary bilýärdirler diýipdir. Bolya qawdat diýipdirler, mana maslahat diýipdirler. Oham üýşip kim ulaqan alim adam şilowada, onda falan Yahud alim ýanyna bardylar. Oham barıp aýdypdyrlar, biz ýa-ni Mekke'ye mükerremede qap bir adam mady, şeýle şitüýsli durun diýipdir. Öz kitabyny ulaqan kitap açyp şitüýslidimi şon gaşy hawa, kepleşi şitüýslidimi hawa, yürüyüşü şitüýslidimi hawa, gülüşü şitüýslidimi hawa, gatty şitüýslidimi hawa, mübarek saçy şitüýslidimi hawa, şoň dişleri şitüýslidimi hawa. Şeýle bolýan bolsa, fe in kana hada huwa allazi da'akum fa ajibuhu wa adkhulu fi dinihi. Onu aýdypdyr, ey cemaat diýipdir. Eger şol aýtşyňyz bolsa, hak ahir zaman peýgamberi öwrilen bardan şoň dinine girden musulman bolagan diýipdir. Şon diýipdir, biz Yahud ona hasud diýipdir. Biz bilýäs hakdygyny diýipdir. Maňa meňdeşde kän diýipdir. İçi garalygymyzdan, hasadatligymyzdan şol adysylda Yahudda bakýlar İslama. Bir içi garalygymyzdan oň ýerine düşmeýäs diýipdir. Ýöne dogrusyny aýtsam, hak peýgamberdir, bardan musulman bolagan diýipdir. Meysara näme diýipdir? Ya kavmi, inne hadal amra bayin. Ey can kavmim diýipdir. Ey owadaşlarym diýipdir. Şu gürrüňiň güpüllisi ýok diýipdir. Şekli däl diýipdir. Çyn mykam, yalan mykam däl diýipdir. Inni açyk bolup ýürüýüňde diýipdir. Musulman bolaýyn diýipdir. Owaň adamsy näme diýipdir?
Nerci'u ilel mevsim. İnniki yıl gelemizde musulman molar haca gelemizde deyiptir. Şu gurrumda aşır. Men nämem geçsin, men bir yılım geçsin, toyum geçsin, nämem geçsin. Ay idin ay deylin de gurrumum. İnniki yıl haca gelemizde musulman molar deyiptirler. فرجعوا إلى بلادهم وأبى ذلك عليهم رجالهم فلم يتبعه أحد منهم العياذ بالله İnniki yıl oluptur. Olan adamlar ne gelmiştirler? Ay näme gerek? Haýsy bir adam ýedine düşecek diýip biri de gelip musulman bolmandyr. Biri de barmandyr. Netip etmendir. Fursat ellendirtirler. Wagt geçti ellen. Wagt baqaga dirmilmeli. فَلَمْ يَتَّبِعْهُ أَحَدٌ مِّنْهُمْ فَأَبَى ذَلِكَ عَلَيْهِمْ رِجَالُهُمْ Ova varıp indiki yıl gaytsak bolupdyrlar da ol ovan adamlary madur edip oýnanma bolar aýyr bolaryn köp berşiňiz täze bir zat möýdi o жерде atkandyr bir zat aýdylýan görünmedi giderim öňkünüňiz bilen gitberim de bolýada diýip şolaň kefine de galyp indiki ýyl gelmändir bu urrun galypdyr. فَلَمَّا قَدِمَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَبَارَكَ وَسَلَّمْ الْمَد۪ينَ وَحَجَّ Näçe ýyl soňra Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Medine we Munawwara gelýär. Ondan 8 ýyl geçýär. Hac etýär. Resulullah jan soňran dünýeden geçmegine bar 60 ýaşyň döwregine qan. Dünýeden geçmegine 3 ýyl galanna Arafat meýdanyna qadim Meysara Resulullah janyň ýanyna geldi. فلقيه ميسرة فعرفه فقال يا رسول الله والله ما زلت حريصا على اتباعك من يوم أن اختبك بنا حتى كان ما كان من تأخير إسلامي وهم رسول الله جانن يعني var bir tanıyıptırlar القديم koy Ohum Resulullah janın ýanyna baryp ya Resulallah diýipdir. Allah bilen ant bolsun diýipdir. Şol gelip ýanymyzda oturmadyňmy? Şondan bäri musulman boljak diýip ýüregim wurup be, heves edip galnym, ýöne ay hayt wagtym geçdi, güýmenip galnym da diýipdir. Inni şu mahal gelipdin. Ya Resulallah men şu wagtda hevesim bady, inni musulman bolasym gelýär diýip, şu wagt kelime-i şahadat aýdyp imana ýetdir. İdine olas. Ya Resulallah قد مات عامة النفر الذين كانوا معي فأين مدخلهم يا نبي الله يا رسول الله ey Hudaýyň iýveren peýgamberi diýipdir ýanky Meysara ol men ýanymdaky adamlaryň köpsü dünýeden geçdi ey Hudaýyň iýveren adamsy habar ber şola cehennemdemi ýeri de şola diýipdir näjerek Resulullah janyň mübarek huzuruna gelen adamlar musulman bolmany bir gitdiler. Kulak asın. Yolla alim adamdan soradylar, ay öwrilen musulman bolun diýdiler. Munda yene bolmadylar. Ay inniki ýyl gelersidiler. O ýylda güýmen galyp yene gelmediler. Ahyrda puş dünýeden geçip gitdiler. Inni Meysara musulman boly. Oham aýdypdyr ya Resulallah. Şolan köpsü dünýeden geçdi. فَاَيْنَ مَدْخَلُهُمْ يَا نَبِيَّ اللّٰهِ Ey Allah'ın iyi veren adamsı şolan ýerde şu mahallekdir. Oham Resulullah can aýdypdyr. Kullu men mehte ala gayri dinil İslam fehuve finnâr. Kafir ol keçen bolsa oatda şolaşma, cehennemde diýipdir. Resulullah canın mübarekdir. فقال الحمد لله الذي أنقذني ey Hudaýa köp şükür men cehennemden alyp galy iman nesip etdi diýip behterin sahabalardan bolupdyr. Resulullah janyň şagirdlerinden bolupdyr. Ders alyp ýer oturup bermeliň şunda daňatýança. Fursatyň gadyryny bilipdirler. Nimet kökgelli gadyryny bilipdirler. Gadyryny bilmändirler. Näme ýagdaýla geçdi istinler. Öňkü Najaşyň gurrungyny öwrdi. Sonra Habeşe ile gelip musulman bolşuny öwrdi. Fursaty gadyryny bilenler we gadyryny bilmedikler şuňkun ajyp ikisinden awadan mysalla geçdi. Hak gurrunlary geçdi. Resulullah janyň gurrunlarinden geçdi. Menden aňyrda näme dersler bolmaly? Biz mümin musulmanlardan çürüm. Näme zat bili günümüz güýmek galmadan çürüm.
Haýsy bir filmler, bir bernamalar sebep bolmaly biz ýöne görüp ömrümizi geçirmäge. Haýsy bir zat sebep bolmaly kökenek bolup mahbaraň başynda oturup näzirek talaý fursatlar elden geçirmäge, altyndan ardyşly wagt elden geçirmäge. Mahtumul işan näme diýe howlagasyn. İkuşlagadan tamam etdim inşallah. Mahdumuli göňlüm ajab joş etdi. Ereller sohbetge bir gün duş etdi. Bir kase mey verip göňlüm hoş etdi. Her wagt kasam dolu şarap tapmasyn dipdir. Ay berekellah mahdumuli işan. Mahdumuli göňlüm ajab joş etdi. Ereller sohbetge bir gün duş etdi. Ay yüreğim keyif edip joş edip evliyalar bilen oturuşdum dipdir. İyidi bir kase mey verip göňlüm hoş etdi. Her wagt kasam dolu şarap tapmasyn. Ay maňa evliyaly bir kase suw berip iç mahdumul işan diýdiler. Oha men öýdüm ay diýen dipdir. Mahdumul işan keyif etdi iç. Her haçan dolykça şarap tapmarsyň. Gününi içişi mahally aýtdym dipdir. Her wagt kasam dolu şarap tapmasyn. Yani fırsat baka kadrını belliydi. Evliyaların oturuşupdun nimetin kadrını belliydi. Her hasan oturuşup bilmerdin deydi. Bir kase mey verip göňlüm hoş etdi. Her wagt kasan dolu şarap tapmasyn. Her hasan bu fırsatda ele gelme. Her hasan bu 15 ýaşyň durma, 20 ýaşyň durma, 30 durma, 40 50 durma. Yurt parahat, vatan emniyet, ulaman, ahunun, qarin, mescidin, hücren, tekmil, nimet üstüne nimet bolduqa, kasan dolu şarap bolduqa qadrını bileýin. Fırsatın qadrını bilen adamdan günün geçişini verdi. Ah, fırsatın qadrını bilmeyen geçen adamdan köseşini verdi. Hudaý Taala nuri imandan ayırılmasın. Allah Taala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, agly birlik, iman abireýde saklasın. Resulullah canın muhabbetine saklasın. Allah Taala'nın dostlarının muhabbetine saklasın. Müşkilli dogollaryň müşkillerini asan etsin. Musafiratta, gurbatda, hytmatda müşkilli dogollaryň hemmeleriniň müşkilini asan etsin. Meriz gözleýärlere Hudaý kuwat bersin.